Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam ra. Tilke ayatul kitabil mubin. Inna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun. Nahnu nakussu aleyke ahsenel kasasi bima evhayna ileyke hadal Kur'an. Bima evhayna ileyke hadal Kur'an ve in kunte min qablihi leminel gafilin. Allah Teala kabul etsin. Bize hayır ahiret etsin oturuşmaklığımızı. Ýusup aleýhissalamyň dastany zindigisini başlamakçy. Allah Taala hemme dastan haý pygamberan öz jaýynda hemmesinde has has bir zatlar bar. Emma şu sureýe Ýusubyň öz ahyryn bir wagtda öýe baryp Kurany açyp gözleýäňizde Küllen pygamberleň dastan zindigilerinde Lakad kâne fî kasasihim ibretun diýip şu tada şu dastan haý Kuranyda näme barlygyny Allah Taala aýdypdyr. Ibret bar diýe. Ýani pend alsaň bolýar şu dastan haý Kuranydan. Elbetde kime ibret bar? Li ulil albab. Akyla ýeten adamlara diýipdir. Akylly adamlara. Ýogsa bärden görende Kuran ýöne bir geçip barýan dastan ýaly. Ondan şu akylly adamlar şol Kuranyň içindäki ibratlar zatlar çykarypdyrlar. Ondan şoň hakynda kitap ýazylypdyr. Şolar okyp Kuranyň dastanlaryny näme etmek gerek? Ibrat almak gerek musulman dogan. Ýöne başlamaka enzer ilmi ştada bir däne behs bar. Şonda bilip goýsak gowy. Elbetde şaýatda owally hemmejeňiz ýa köpüňiz eşitseňiz eşidendirsiňiz. Bu araňyzda şaýat eşitmedik hem bar bolsun. O-da şi Sure Ýusuf, şuňa meňzeş başga hil sureler bar. Bir süri huruf bilen başlaýar. On Kurany hurufu mukattaat diýär. Bölek-bölek. Bölek-bölek edilen harflar. Elif, lam, ra. Elif, lam, mim Kuranyň elif, lam, mim bilen başlapdyr Elhamdan sonra. Yasin ma, ha, mim, ýedi däne ha, mim bar. Kaf, ha, ayn, sad bar. Otam sadece ýöne sad bar. Sadece ýöne nun bar. Otam başgaky dillerde harfda mana ýok. Belki şi ez havasy zabany arabi. Arabi dille harfda-da mana bar. Nunuň özünde-de bir mana bar. Şoň bir gelýän ýeri bar, täkitden çürim, palandan çürim diýip. Beň öz palança halaty bar. Wawyň palança halaty bar. Hurufda-da arabi dille mana bar. Manany güýçlendirmek bar. Başga bir zada başga bir mana tebdil etmeklik bar. Başgaki dillerde tapylýan zat däl diýýär ol ulamalar. Emma şurada şu hurufu mukattatyň hakynda şu Kuran elif lam mim ha mim o şundan mana näme şu? Tefsirde aýdylýan gürrüň şu Allahu a'lemu bi muradihi Allah bilýär şundan maksat näme. Elif lam mim. Pygamber Aleyhisselam öz mübarek hadysynda şuny okymaklygyň sogabyny aýdypdyr. Küllen Kuran okymaklygyň sogabyny aýdanda Elif Lam Mim mana mysal bolupdyr. Kuranyň her her harfyna 10 harf diýipdir Pygamber. We men aýtmaýan Elif Lam Mim bir harf diýip aýdamak diýipdir. Belki Elif bir harf, Lam bir harf, Mim bir harf diýipdir. Ýani hemen Elif Lam Mim diýende her gaýsy juda-juda harf, her gaýsy näçe sogap? 10 sogap. Am aralygy näçe bolýar? 30 bolýar. Bismillahirrahmanirrahim diýende 19 harf. Näçeden sogap bolýar? 190 sogap bolýar. O zaman ulamalar muň sözüni gürrüň etdiler. Elif 3 däne, lam 3 däne, mim 3 däne. Ýani bol näçe boldy? 90 sogap boldy, şeýdämi? 9 harf boldy. O formda sen nezir berelde bar. Ýöne indi şul huruflary ki Kur'anyň başynda gelipdir. Şundan mana näme? Tamamy tefsir ehli sünnet şuň hakynda aýdýan ki Allahu a'lem bi muradi Allah gowy bilýär munda mana näme bilen. Ýöne şuny tagryban bir 20 ýyl mundan owal bir kiçijik kitap okydym men. Hem ol şu wagt ýerde internetden zaten serjetden tapylýan zat. O kitapda küçük kitabyň adydy Ejaz-y Kur'an der esr kompýuter. Şu esr kompýuterde biz nagadyr hemany pişreftem hadiýatda şoňa. Haly keşi pişrefleri keşi o jahanda görünýär. Allah Teala tamam pişreftiň hakyny aýdypdyr. Wa ma balagu. mi'şara ma ataýnahum. Geçen ummatlaryň siz seni ondan biri ýeteňzak. Şu guşy, mobaýl, ol uçup beren haýsy, ol garradan o garra gidip beren haýsy, o sitaradan oňa garşy şeýle barky seýalany gelip beren haýsy. Şunuň hemmeniň Allah Taala Kur'an hakda aýtdy ki, "Wa ma balagu mi'şara ma ataýnahum." Geçenleň ötenleň hakynda şunuň ondan biri ýeteňzak diýip Allah Taala. Indi baraýyn şu behsiň üstüne, şu Elif, Lam, Mim, Ra şu huruf mukattatyň üstünden şu kitapda bir remz beýan edipdir. Şu remziň üstünde näme? Şu gürrüňi açyklapdyr ki, şu Kur'anyň üýtgemedikligini nädip sabit etjek? Bir bak seniň imanyň. Allah'yň özi sure-i Hijrde aýdypdyr ki, Inna nahnu nazzalna zikr. Şu Kur'any bize Allah nazil etdi. We inna lehu lehafizun. Gat'an biz şuňa özümiz hafyz. Kur'an üýtgejekkä diýip Allah taň özi men hafyz diýipdir. Ol indi jembi imaniyeti biziň hemmämiziň imanymyz bar ki Kur'an üýtgemeýän kelam. Emma bir jembi ilmisinde şuny ulamalar çykarypdyrlar. Bir doktor Reşat Halife diýe, Danyşgahy Arizonaý Amerikada Henefi mezhep okyp berenmiş şol wagtlar, indi bu wagt bardyr ýa ýadyr, ýa ýokdur Allah bilýär. Şonda şoň kitabyny okaýamda şo şol gelipdir Kuranyň üstüne kompýuteriň üsti bilen Kurany berip, Kurany kompýutere berip, şundan bir mana çykarypdyr ki, şu Kuran üýtgemäpdir. Elmi taýdan bes edipdir. Näme Onda diýipdir, remze Kilidi Kuran keşiň üýtgemedigini biljek bolsaň, herfi nuze diýipdir. 19. 19 kilidi remzi Kuran üýtgemedigini şuň sen sabit etseň bolýar. Näde sabit etseň bolýar diýipdir. Onda diýipdir, evvelin Hodi Bismillahirrahmanirrahimiň özi 19 harf diýipdir. Bir. Ikilenjiden ne? Evvelin aýe iki, evvelin sure iki. Evvelin sure iki. Peygamber Huda aleyhissalatu vesselam inipdir. Sure näme? Ikra. Bu da 19 aýatçy. Ondan sonra Allah Teala Kur'an'da cehennemiň sakçylarynyň sany näçe? Sany 19 diýipdir. Tis'ate aşar. 19 däne. Otam gürrüň şu on dokuzyň üstünde. Otam şuň üstünde bir zerif bir bähs etýär. Onda näce diýýär. Ol öwdäkide bir zatlar aýtýar. Men hemme huzur zehnim ýok. Ýöne sadaja gürrüň şu, gelýär Kur'any kompýutere berýär. Kur'anda näçe tane elif bar? Otam palança müň tane elif çykýar Kur'anda. Şony gelýärler taksim ber, nuza etýärler şeýle. Palança boldum hawa, bagş bezir bolýar. İki tane nuzan näçe bolýar? Seşiş bolýar, şeýdämi şu? Donata 38 bolýar. 38 taksim bir nuza do bu da nu 38 sefir çykýar aşağı. Şu forum Kur'an'da lamy tanapdyrlar. Kur'an'daki mimleri tanapdyrlar. Nurlar tanapdyrlar. Saatlar tanapdyrlar. Sinler tanapdyrlar. Ýalar tanapdyrlar. Tamam şuruf mukattaati ki Kur'an'yň belli-belli suralarynyň başynda gelipdir. Şony tanapdyrlar, şoň hemmejegi dogruja nuzar başlaýar. Sen hesap edende sen hiç, o da näce kitap? 23 ýylyň içinde inen kitap. Hemmesi bir oradan inen aga hem o. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünýeden gidende şu form kitapdy diýär. Bilýärmi? O tada bir bölek, o hal hafyzy Kuranyň gursagynda bir mudar bar, palan ýapraga bir mudar ýazygly, palan kagyza bir mudar ýazygly, desti jem'i bir Kuran edämiş. Soram Siddik radiyallahu anhuň wagtynda 70 täne karyny şehit etýärler. Şonda otam bula pikir etýär sahabalar 70 täne kary şehit boldy. Allah ýene bir jeňe gidip, ýene şehit bolsa, Kuran aradan gitjek. Otam şonda näme etmeli? Näme etmeli, näme etmeli? Ýazmaly şony. Faruk Azam radiyallahu anh nagadyr ysrar etdi. Sıddyk diýen pygamberiň etmek işimi näce deýin men diýip. Kän maslahat berýär, bak şu maslahat şu, şüjre şu. Şu forum şu. Ahyr boýun aldyrýar. Ýazýarlar. Soram şu Kuran gelýär Hazreti Osmanyň wagtyna. Nihaýetde ma şu Kuran Hazreti Osman radıyallahu anhu'nyň şu tertibini ýazylan Kurany şu. Sura surasy hemmesi jaýynda. Osam şoň üstüne ýene bir nokta edipdir. Kitap bir fikir et, bir kitap ýazylmaly şüjre. Soram şuň hemme zady on noktada jur gelmeli. Akyldan bir harys zat. Indi şoň üstüne ýene bir nokta edipdir. O diýipdir, bir Peygamberimiz hadis getiripdir. Wallahi alem, ne şu ýazan kitaby-da. Şonda Peygamber hadis getiripdir. Ki ya Resulullah diýipdir, sen Kur'anda gelip bi musaytir ýaz diýip aýtýar. Wa ma ente aleyhim bi musaytir. Sat bilen ýaz diýip aýtýar. Şu resmul hatty arabide simul murmuleti. Eý şu biziň de ýanynda gelip bir hahary, habahar ýazmasa, nätýäň aýtma nätýär. Hahar, habahar ýaz diýýär. Hemme farsi zaban şu bilýärler. Ata türkmen dilinde önemli size gabahatlar bar ki okuyulmaýar. Türkmeniň diýýän. Ahyrda sen nurla basadan burnuňa girýär, diliňe gelenok dogry. Otam ola-da öz resmul hatda arabiýinden habar barmyş-da şolaň. Olam ýa Resulallah şu näce sen şu sat bilen ýazýaň, sin bilen ýazmaşy diýipdirler. Onda Jebril aleyhisselam maňa aýtdy diýä, sen şuny sat bilen ýaz. Şu wagtda Kuranda näçe ýerde şu sat bi musaýtir şoňa meňzeş kelemeler bar-da, şolaň defejiginde sin goýýan. Şo näme diýip bilýäň? Şo sin diýip okydan bolýar, sat diýip okydan bolýar. Ikisiniň mana üýtgemeýär şoň şu zada. Ýöne umumy sat bilen okylýar-da. Otam sen hesap et, eger şu şol gün şol gün sat bilen ýazylmadyk bolsa, elif lam mim sat ba. Nuze jur geljek. Ýa sadece hurufe aýe sure sat ba. Jur geljek. Ýa Ýasiniň sin na sin sedende. Ýasini näme etjek? Nuzede ilahy geljek, bir däne ilahy geljek. Şu forum Allah Taala Rabbim şuny bir düzüpdir şuny. Düzüpdir diýmek Allah Taala bir häkide bir forum bir düzmeklik bolýar bir mahlugyň etýän işi-de. Bila teşbih Allah şeýle bir şuny nazil edipdir kelamyny. Ki şuny bir hiç onban gymladyp bolmaýar. Gymladyň, ýakaň kim tutjak? Şu cehennemiň sakçylaryň sany bar-a. On dokuzyň eýesi. Allah tutjak ýani. Şu form bir Allah Taala ajib bir beýan edipdir, ajib bir şuny nazil etdi musulmanlara. Hop baraýly Ýusuf aleyhisselamyň dastanyna. Bi suralaň bolýar sebebi nuzuly. Ahadisleň bolýar sebebi wurudy. Şu Kur'an inipdir, sebebi nuzul. Näme sebäp bolupdyr şu nazil bolmaklygyna? Ahadisde bolýar sebebi wurud diýilýär. Pygamber bir kep aýdypdyr. Şu kep aýtmaklygyna näme zat sebäp? Aňyrdan bir kep gelýär, bir pişamat bolýar, oňa sebebi wurud diýerler. Kur'anyň hakyna sebebi nuzul diýip aýdylýar. Sahabeler geldi diýýär Resulallah. Bize şeýle şeýle bize bir kyssa aýdyp berseň. Sahabalar gyssa höwes edipdirler. Ýöne Kuranda başga-da gyssalar bar ki, ýöne jüdägene bir gyssa tagaza edipdirler. Näme işara bilýäň ki, ynsanyň tebiaty muhtelifi söýýär. Diniň hemmesi ahkam däl-de, etmeli etmeli däliň gürrüň däl. Dinde bir syry bar, bir ýumşaklyk bar, istirahat-da bar, hoşluk-da bar, he? Gyssada-da bir hoşluk bar. Oşa gyssalarda nägadar näme bolýar? Pende-nesihatlar-da bolýar. Şuňa işara diýýär. Ozam Allah Taalanyň, Rabbim Allanyň başdaky pygamberleriň dastanynyň hakynda şu tertip ýok ki, hemmesi bir gurdan inen bolsun, hemmesi bir surda inen bolsun. Ýaňy Ybraýym aleyhisselam dastany tökende, näçe ýerde şu. Ondan oňa, ondan oňa şuny ulamalar çöpleşdirip bir-birine çatýarlar. Öňçe bu boldy, soňra bu boldy. Emma Ýusuf aleyhisselam dastany awwaldan ahyra bire bir inipdir suraň özi. Bir deşiň bar ýok dastany ştada geldi. Ýani näme bolmupdyr, näce boldugy fakat şi hakim hakynda geldi. Başga pygamberler näme bolmupdyr? Muhtelif gelipdir musulmanlar. Onuň Allah Taala sada öz pak kelamynda aýtýar. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Ey Resul Huda biz sana ahsanal qasas behterin kyssany okuyacak diýip. Behterin kyssa diýip dur şuňa. Kuranda. Başdaky kyssalarda hemmesi behterinki. Emma ahsanal kasas şu sureye Ýusuf aleyhisselama at berlipdir. O näme diýip şey diýipdirler diýip. Onda ulamalar aýtýar ki şu Kuranda şu sure dastany Hazreti Ýusuf aleyhisselamda bir si metalyplar bar, pentler bar, nesihatlar bar, ibratlar bar ki hemme adamyň derdi degýär. Oglanjykda bolsun, ýaşulyda bolsun, muhtelif halaty zindigi bar. Şolaryň hemmesini näme etjek? Derdine degjek diýip. Ondan soň ýene bir bolan zat bar surada, o da şu ki, şuň içinde muhtelif şahsyýetli adamlar bar. Pygamber bar. Pygamber bar, onki däne oglan uşagy bar. Pygamber bar, onuň iki däne öz zenanasy bar. Otam oň içinde bir däne heleý nakş oýnaýar. Hyýanatkar. Doganlar-da hain, höwür gaty ýürek. Doganyny öldürjek diýip duran adam. Günäkär, şejire günä jüret etýän adamlar bar içinde. Bu wagt muny edeýli, soňram toba ederis. Ondan bärde-de bir ahlagy taýdan-da şo zamanda Müsür beter etek gaçypdyr diýýär. Haýa, şerm, utanjyň o öwlätde dastanda geler. Beter bir etek gaçan oturmuş eken. Şu forum şunda bir ýagdaýlar bar diýip musulmanlar. Onda men bir bir gawlygy işi keşik gyssaň ulakan şahsyýetlerini soram hemmesi akybat bir haýr bolupdyr diýär. Arada kim ölüpdir, galypdyr, ol jüdägäne görüň. Şu dastany Sun Ýusuf aleyhisselamyň şahsyýetleri, ulakan-ulakan şahsyýetler bar ama. Aziz Misr bar, patyşa bar, doganlary bar, Hazreti Ýakup aleyhisselamyň özi bar. Ondan soňra saňa diýsem Malahym o zyndana gelip ýatýanlar bar, ýene bir zatlar bar. Külli milletiniň özi, şularyň hemmesi näme? Ahyr akybat bi haýr bolupdyr. Näme diýip bilýäň? Akybat bi haýr näme? Akybat bi haýr bolupdyr. Çünki ahyrda fermandehi kime geçipdir? Fermandehi Hazreti Ýusuf aleyhisselam geçipdir. Başlyk dogry bolsa, baş bolmasa, göwreli işte şeýle. Başlyk dogry bolsa, galanlar näme eder? Haýra garşy çagyrýar. Haýra garşy dawat berýär. Ahyryny haýr bolkan sebäp bolýar. Hop, sahne hadysa nirde? Nirde bolupdyr? Filistin bilen Müsüriň arasynda bolan gürrüň. Filistiniň ileridäki taraplary çöllük, baglyk ýaýyna bir zatlyk däl. Ondan soňra da Müsüre garşy şu taýda ikisiniň arasynda bolan gürrüň diýip aýtýarlar şuny ulama. Hawa, indi baraýly hode dastanyň özüne. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tilke ayatul kitabil mubin. Şu bir kitaby ki aşikar açyklanyp barahym delailler zatlar wazih beýan edilen kitap kim? Haýsy kitap? Kur'an şu. Tilke ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Kur'anen arabiyya Ey Resuly Huda biz saňa Kur'any arabi nazil etdik. Nämeden üçin? La'allakum taqilun. Ta ki siz oýlanşar ýaly. Akyl eder ýaly diýipdir Allah. Kur'an Allah taala indiripdir. Akyl etmeden üçin. Nahnu naqussu aleyke ahsanal qasas bize Allah saňa Ey Resuly Huda kyssa etjek, aýtjak ahsanal qasas Behterin kyssany. Bima awhaýna ileýke hadal Kur'an sebäpden ki bize Allah wahy etdik saňa şu Kur'any we in kunte min qablihi leminel gafilin. Mundan owal sen bu meseleden bihabardyň. Sen pygamber bolupdy näme? Bu mesele hakynda sen bihabardyň. Hop, indi habary kimden almaly? Habary Ýusuf aleyhisselamdan almaly. Hazreti Ýakup aleyhisselamyň diýä iki däne zenanysy barmyşdyr. Bir zenanasyndan on däne oglan uşak. O bir zenanasyndan iki däne oglan uşak. Ikisi Hazreti Ýusuf aleyhisselam bilen Benýamin dogan. Bula başga doganlara kiçejik. Hazreti Ýusuf aleyhisselam şu diş görende, zat edende, eltip guýa oklanýar, zat etýär, hemmesi 10 ýaşyndaky oglan. O dogan da mundan da kiçijik. Hazreti Benýamin mundan da kiçijik. Onam şondan Hazreti Ýusuf aleyhisselam bir gije diş görýär. Näme diş? Diş görende şeýle şeýle 11 däne ýyldyz görýär. Aý görýär, gün görýär. Şuň hemmesi Ýusuf aleyhisselama garşy secde etýärler. Oňam ertir turanda dişini aýtdy diýdi dädesine. Ki dädejan, şeýle-şeýle men şular diş gördüm. Iz kale Ýusuf li abihi, ýatla ol wagtyny ki Ýusuf aleyhisselam öz dädesine aýtdy, Ýa abati, eý dädejan. Ogul nagada ata muhabbeti başlar. Şu biziň öz aramyzda bolmaly zat. Oglum bilen muhabbet, ogluň bilen hodumany, şuporym hodumany ki ýürek sözüni saňa aýtsyn. Nänesini aýtsa aýtsyn, ýöne senden de çekilmesin. Dostuna aýdanda näme etsin? Saňa aýtsyn. Şu oglanlar bilen muhabbet etmeli, gawurmaly, şu forumke senden menden susfat etmesin we muhabbetini näme etsin? Deriq etmesin. İz qala Yusuf li abihi ýatla ol wagtyny ki Yusuf aleyhisselam öz dädesine aýtdy. Ya abati ey dädejan Inni ra'aýtu men gördüm ahada aşara kawkaba on bir däne ýyldyz gördüm. Weş-şemse wal-kamar aýda gördüm, günde gördüm. Ra'aýtuhum li sajidin hemmesini gördüm. Gün, aý bar ýoklar maňa sežde etýärler diýdi diýdi. Güni täbir etdir kime? Ýakup aleyhisselam özüne. Aý kim? Näne? Şu aý görýäňä sen. Mulaýym, ýokumly, gözläňde-de ýokumly, emma gün ýakymly, gözläp bolanak. Däde oglan şonuň terbiýesine sen gün ýalakda. Ýakmaly, bişirmeli, bilýäň. Kynçylyk oklamaly, derletmeli. Ta oglan uşak, oglan uşak bol. Näne näme? Näne bitin muhabbetli bolýar. Ýumşak bolýar. Sen gidip bala eliň gabaryp gelse, Näneň beter şoňa, şaýtyň özünden beter şoňa näme etsin? Ezýet çeksin şoňa. Onam şeýle-şeýle dädejan, men şu forum şeýle bir zatlary gördüm, şeýle bir zatlary gördüm, şeýle mawa. Onda ogul diýdi, Kale ýa bunayya la taqsus ru'yaka ala ihwati. Doganlaňa bu gören dişiňi aýtma diýdi. Näme diýip? Feyekidu leke keýde. Bula seň başyňa bir bela getirerler diýdi. O näme diýip? Inne şeýtane. Lil insani aduwwun mubin. Ynsan köre belli duşmany bar. O kim? Şeýtan. Şeýtan köre belli duşman ynsana. Sen eger muny aýtsaň, bular saňa hile edip bet. Hem ştada aýtmaly däl bolýar. Ýöne bir şey zatlary Ýusup aleyhisselam o zirek-de. Bir şey zatlary özi aňlapdyr. Ne form bolar, näce bolar. Soran bir şey wakaly öde piş gelýär. Allah towfik bersin inşallah galanyny. Erte agşam etme bolýar. Erte agşam, erte agşam etmeli şeýle, erte agşam et inşallah.